Türkmen dinçileri güýç edaralarynyň batyşyna tedewar edilýär. Namada barýan ýaşlar soraga çekilýär, takkally raýatlar saklanýar, ýylata namadyny öýlerinde okumak tapşyrylýar. Bu ýagdaý ortatda 100den gowrak adamyň ölümine we mundan has köpüsiniň ýaralanmagyna sebäp bolan hüjümüň ýygyanyna gabat geldi. Türkmenbaşyda Balkanawatda we Çirekende howpsuzlyk gulluklarynın namada barýan ýaşlary taklap sorag edip başlandygyny habar beren Azatlyň habarçysy, ýetasy ünsüň sakkal goý beren erkeklere we hijab dakynan zinandara gönükdirilýändigini aýdýar. Raýatları şühöýlürler we olaryň islam hereketine we wahhabitlere gatnaşygynyň bolup bolmanlygy öwrenilýär. Howpsuzlyk güýçleri we polisiýa ofisiýerleri bu çäräniň geçirilmegini ýakyny ortatda köp sanly adam pitasyna getiren terror hüjümleriniň sebäp bolanyny we munyň Türkmen hökümetiniň howpsuzlyk aladalary bilen baglylygyny aýdýarlar. Dip yerli güç edaralarynyň birnäçe wekili bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Ortatda 22 martda geçlik kamuflajly ýaragly hüjümçilerin 6200 adamlyk Crocus City Hall konsert zalyndaky tomoşaçylaryň köpçüligine od açmagy netijesinde adından 137 adam helak boldy, başga da yüzlerçesi yaralandy. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti ekstremistik topary öz üstüne aldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov Moskwanyň eteginde bolan adam pedaly hüjüm bilen baglanşykly Vladimir Putin'i gynanç bildirdi. Berdimuhamedowyň 23 martda çap bolan gynanç hatynda terrorçylygyň we ekstremizmiň islendik görnüşlerini aýgytly ýazgarmak bilen bu apata garşy göreşmek we ony ýok etmek işine dünýä bileleşiginiň tagallalaryny doly goldaýandygy aýdyldy. Emma ortatdaky hüjüm barada Türkmen medeniýetinde habar berilmedi. Balkandaky habarçymyzyň 25 martda beren maglumatyna görä Türkmenistanda azatlyk bilen gürleşen howpsuzlyk gulluklarynın işgärleriniň hökümetiň ýurtdaky howpsuzlyk aladalary bilen düşündiren dinçiler babatyndaky soňky çäreleriniň çäginde şeýle-de raýatlaryň sakkallary sirilýär we olardan mesçitlere namaza barmazlyk talap edilýär. Ýaşy 50den kiçi adamlara alajy bolsa mesçitlere gelmezlik, taraba namazlaryny öýlerinde okumak tapşyrýarlar. Olar dinçilere orazy tutmak, şu döwürde gerekmi diýen soraglary hem berýärler. Ýaşyrak erkek adamlarda sakkaly bolsa, göni päkini elini berip sirdirýarlar. Diýenini etmeseň, wahhabist diýip 5 ýyl owadyn depedäki türme uğratmak bilen haýwadatýarlar. Sut hem edip oturmarys diýip mahkama işgärleri dinçileri gorkudýarlar. Orazy aý bolanyny şükür edin. Bolmasa arak hem içirerin diýip raýatlary gaty gödök daraýarlar. Dip Balkanly dinçi anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk radiosu Türkmen dinçilerine şuňlar gödökçülügiň artmagynyň sebäpleri barada Balkanyň häkimetlerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Bu aralykda habarçymyzyň maglumatyna görä Türkmen başynyň bazarlarynda we dukanlarynda namazlyk tesbih we zenanlaryň dini libaslary şolsanda hijab, ýüz örtük ýaly zatlary satýan tövdan okatlary ýapyldy we olaryň içindäki ähli haritlar howpsuzlyk gullukları tarapyndan alınıp gidildi. Men Türkmenistanda soňky 30 ýylda dini haritlary satýan dukanlara şeýle reýtleri birinji sapar görýärin. Dip Balkanly söwdägär gurrun berdi. Mundan öň Türkmenistanda dinçilere gödökçülük wagtal güýçlendi. Azatlyň habarçylary polisiýanyň dinçileri soragy çekmek, sakkalyny tirdirmek, ara geçirmek we öýüne döküp dini edebiýaty gözlemek ýaly çäreleriniň en çemeti barada soňky ýyllarda habar berdi. Şu aýda orada da Türkmenistanda okuwçylara we studentlere agyz beklemek gadagan edildi.